Näme bolupdyr? Gidip gelýär ow şu ta. Yo ýat. Agam, Hasan embi ýatmak bolýan däldir. E, 350 adam bar häzir bar. Hasan embi gidäýen ýagdaýynda Hasanyň nomerini aýtjak 350-miz hem jaň etmelidir. 350 400 adam ýatyrmaýar. Agam, Suraç gidýänçä ýatma. Bolmasa kofe ugratjak yzyňdan. Ýatma. Evet gorkýaň eý Suraçdan sen eý. Diý şampun içirdi bu. Bu eje ol näle geljegi belli däl ol. E, gözle men sana bir zat aýdaýyn ýöne bara. Ey. Men iki bundan iki gün öň bara iki sapar utdum ony ha. Men şampun içir diýdiler bilýäňmi men dözmedim içirmedim Hasanam diýdi ýok içirme diýdi ejeň gerek däl diýdi düşýäňmi ondan soň nä Näme boldy düýn doňýan. Soň? Men doňýan gerek. Ýo soň geldiň. Men doňýanmy? Geldiň. Iki sapar agyr jeza bermedim. Düýn bar-a bul bir sapar ussa ejeň tort diýip gördi. Ejeň eşik ýyrt diýdi. Eşik ýyrtjak boldum, başda ýyrtjak däl, padaka diýip soň ýyrtjak boldum. Aý ýok gerek däl diýdi. Goltugyň aşagyna ýumurtga goýduryp gördi. Aý polny bir sapar dünýäň izdiwasiýasyny etdi düşýäňmi men şoň üçin neme etdim şoň üçin oňa düýn şampun iýdirdim ýöne ýöne ýere däl düşýäňmi men özüm bilerin men bir zat edýän bolsam däl ondan soň efirden çykyp men men götüme edipdirler yzyndan düşýäňmi menem aýtdym kim öňde bolsa diýdim şoň gepe ediler diýdim men günde saat 3 sagat efir edýän ha boldy men şondan soň girip biriniň ýaýyna galyp men hiç gepini däl üns Men hiç Il men gepim etdim. Eý. O düýn efirdekä diýmek ýok. Efir diýjek. Men izledim seniň efiriňi Islam. Islam men seň efiriňi izledim düýn o efiri. Hemmesini polny gördüm. Polny gördüm. Polny gördüm. No näme bolsa bolsun, ne näme bolsa bolubersin. Senem izdiwasiýa edip bilýäň, ýöne bir insana şampun içirmek meň pikirimçe bu eýýäm haddinden aşma. Gerek däl ho ölüp gitse näme bolýa ho. Ýo düşündim jezaly. Men düşündim. Men berýän. Ol maňa näme onda dur onda. Ýumurtga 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 7 haziran bir dämi ýumurtga. Niye o zaman goltuň aşagyna goýdurda ýumurtgany. A döwmeli eken şu koltuň saňa aýdyp dur şo taýda. Şuny diýä ýanlygyna goý sen uzynlygyna goýaň şuny ýanlygyna goýsaň şu döwülýä uzynlygyna goý diýdi. Bol bol döwülýäm göreli sende utulsaň bar. Ýo men Ýok, meň öýde ýumurta ýok, kotakdan alaýyn, kotaňdaky ýumurtany düwmesem. Döwülende-de şol iýilýän zat dälmi? Şol ejeň şonda hiç zat ýok, mysal üçin, şol ejeň goltukda ýumurtga döwmek gowy zatmy seň pikiriňçe? A sen meň malymda ýar döwdürdiň-ä öň. Lan men ýüzümde döwmegi aýdamok, ýüzüňde ýa kelläňde döwmegi, goltuk, goltuk bilen ýüz deň. E, goltuk näme, götüň tekinde döwdürdiň-ä maňa goltugyň götüň üstüne oturyp döwdürtirdiň-ä, ne, ne döwüldimi, döwüldi. Ol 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 maňa etdiren ejeň hiç zat ýokdy men edemde zat bolýan bolsa maňa poh Ýok on ýok ýok düşünmediň özüňki ýaly jeza diý prosto aýtjak bolýanym şu Islam indi saglykda bir zat bolup bilýär şoň üçin aýdýan bir oýun diýip ejeň bir kesel tapyp bilýär şampun indi baş ne bilim hadden aşa sanki gulga gidip gelen ýaly gürlemedä. Üç şertmi iki şert berdim ony saýlap bilýärdi özi şony demek. Düşýäňmi? Iki şertmi, üç Hä, şertmi? ony görmedim. Bolýa, al gel, bolýa. Diýjek bolýanym bar-a, men iki sagat efir edýän şu taýda. Men gepimi edýärler. Men girip gepini edemok. Men olar 7-24 efir edip otyr-a. Mergengül bolsun, başgasy bolsun. Men ejeň biriniňem gepini edýän däldirin girip. Olar meň gepimi edýändir. Olar şu E, düýn taýdan meň girip gör. meň efirimde şu şampun temasy geçdi, maňa gakydyp gürleýän bolsaň, göni aýt, men seň gepiňi aýdam ýok. Ýo, men sen obş seni göremok düýn Mergengül Suraçdan Hä. Suraç Azadyňka o maň gelsin bu günem Suraç men taýyn 7.24 maňa pohhuý. Maňa men utulsam maňa da iç diýsin men içýän. Şampun diýsin ýa sabyn diýsin içýän maňa mesele däl. Men edýän men jezadan gaçan ýerim ýok. Etme how samsykmy sen kesel tapasan ýebanuty dalbaýop basketbol. Kesel tapar ýaly ejeň o bir litr şampun Hii Allah yardımcınız olsun. Arkadaşlar ekrana çift tıklayabilir misiniz lütfen? Otursaň hat ýazýansyň. Şu taýyňa boýnuňa. Hay. Arkadaşlar ekrana çift tıklayabilir misiniz lütfen? Kotak sana sus. John Sinsiň aýaly men diýip ýazýan. E, ejeň ama nah ýazaryn öyle bir şey. Näme boljak? Ne ne boljak? Eje nah koy. Yo, men Mia Khalifaň fanaty diýip ýazýan. Yo. Düzme ýazaýyn, tekst ýazaýyn, o mekdepde beýannama düzme ýazýar da şon ýaly. Yo, düzme däl. Men Mia Khalifaň fanaty ýa Jon Sisiň fanaty diýip ýazýan. Men her Islama, isla, islamyň basketbol diýip ýazaýynmy? Arkadaşlar ekrana çift tıklayabilir misiniz lütfen? Aleyküm salam. Barmaklaň, barmaklaň bas. Jezaly. Arkadaşlar hadi ekrana çift tıklayın. Men John Dinle, men John Sinsiň kinosyndaky açkyly gyz diýip ýazýan. Uý sen açkyň bar-da, ha? Taşşak diýip ýazýan. Dört gün. Arkadaşlar 4 ayrı kişiden birer gül. Teşekkür ederim. Arkadaşlar 3 gül, 3 gül, 3 gül arkadaşlar 3 gül. Bizi yaşayan erken ölür. Bizde kalsak solduramazlar. Solduramazlar. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler. Arkadaşlar 2 gül, 2 gül. Tıklayın arkadaşlar 2 gül. Sektöre itildik. Ay arkadaşlar tıklayın ya 108 kişi var tıklasanıza ya. Şuna bir ceza Mı? Olur hele ne Pes gelýär sesiň diýe. pes gelen o. Telef öz telefonun sesini açsın onlar. Men sesim pes gelýärmi? Adamlar. Oglanmy diýýär. Oglan kim? Tüm bilincini yitirmiş. Kirati! Montumu cebine Arkadaşlar ne atarsanız iki katı. Ay geldi yine geldi bu ya geldi. vurur ama yine Kafalı. Arkadaşlar iki katı. heyecanı mekanı yok. Bu hayat Ay arkadaşlar lütfen yapmayın ya. Dur dur ağam dur ha dur ağaca gitmeli can ağam. Oo, da bu utuk geçti abla. Ey. Dur ağaca gitme dur ağaca dur ağaca. O en arka. Ya şu spaç basan kandy. Seret hadi Mehmet MB döneri öwýän. M Hasan öwýän. Hasan öwýän karoçi. Hasan öwýän gowy. Arkadaşlar iki katı ya neredesiniz? Ah Azat falan gelmez mi? Bir yerlerden Kudrat gelse, ne bileyim Azat gelse, ne bileyim başkası birisi gelse de vursa şunu Dymmadyny suraja urada. Oh. Dogry aýdýar diýdi. kalı. Kimiňki? Senki MCG'nin ucu. Hmm. Dün gördük ha açtın ha ey. Jır tres hem yerin jır boğup yatan en ağır. Sen özüňe seretsene ya. Senem çykarar Iyi. gözüm kimin sizi? Hmm. Ben çıkar erkek bolsam çıkar gör kezerdi. Ya erkek gyz diýip näme üçin aýrymçylyk etýäň sen? Aýrymçylyk diýen zat etme bärde. Gyz bilen erkek deň derejede dälmi? Yok. Erkekte erkekte uzatma kablo var, kızda yok. Nerede denk? Ne? Gyz belentdemi ýa erkek belentdemi seň pikiriňçe? Kızın çüllü bereği berekte. Beyikte. Sesim gowy däl diýäleý men. Meň sesim gowy däl. Hasta oldum hasta. Meň sesim gowy däl. Arkadaşlar neden bunu kazanamıyoruz ya? Sesim gowy dälmi meň? Gowy gowy İslam. Hasta mı? Evet hasta oldum ya. Bäräk süýşüreýin. Hoş gelýär ses diýä ejiň. Näme şu beýdýär kary? Kuwat gowy, kuwat gowy. Ay. İğne yaptır ya. Bilmiyorum ki ya. Ne yaptırayım bilmiyorum. Gowy ses. Kuwat gowy. İslam sesin gowy olar öz telefonun sesini açsınlar. Seň sesin gowy. Ne dedim gowum chat? Pesten. Biri pes diýär, biri gowy diýär. Nähili boldy? Gowy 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 gül ýaly arasynda deňik beýteli atdaly. Gowum şu wagt. Chatde ýörüp durlaýynmy? İslam seň sesin gowy. Kim sesin pes dese şu özün telefonun sesini açsın. Dur, Mahran sen näme işleýärmi kafeni? Meňkä girip görsene. Näme şu sesim gelýärmi? Açan. Garaş göreýin bärden. Ismail sen Türkmenistan niresine? Ismail kim doga? Ay ena Ismail kim? Bilen özüm sen göreýin. Her gün bir problema da o. Gül ýaly gelýär şu wagt sesiň. Ha, o indi gowy diýýär, gowy gowy diýýärler, gowy gowy. Gowy gowy gowumy? Basybereýinmi? Gowulandy diýýär. Gowy gowy. Aý boldy basybereýinle. Maşynyň sesi mundan gelýär, eý, 2 sagatda senden bir zadyň sesi gelýär, şol edýän bolaýmasyn. Bir bir çykaýyn garaş. E taşak ýemesene Islam.